rejissörü Hamilton Lasky, Clyde Jeremy ve Wilford Jackson. Bizim dünyamızın hemme tarihi bir zatdan başka hemme zatı pulu satınılıp bolyanlığını suud etti. Hiç hili pul bilen gücün kuyruğunu buloylamağa mecbur edip bolmaz. George Willings. Bizim şu filmimiz öýdeçi ve öýtüz ewrarsız itlere bagışlanýar. Spirit of love and child of peace, love unending that shall not cease. Peace, my children of good will. Peace, my children, peace, be still. Bu sana eridim. Täzeýeliň düşümli bolsun. Wah mehribanymjy. Bu men hut ardy götüp ýören zadymmy? Lentalygy. Ýogsa da onuň içinde de bir lentaly bire var. Way mun gowjadygyny. Sen haradyňmy edidim? Howala mun gowjadygyny. Görröne hil oňatjy hem gitjik hanım. Hany gelberik gel hany, berik gel hanım, berik gel hany, akıllıca. Berekella akıllıca, bu sen yatmaly ýeriň, arkaýynja ýatyber. Jin edidim. Sen oň bu ýerde üşemejegine inanýarmy? Elbetde gymmatlym, oňa şeýle bir injelik bolar. Uý ýogsa da tak ýadymdan çykan ekeni. Ine bu saňa giýjäň rahat bolsun eridim. Men sen söýýän. Injelik bolmak gymmatlym, ine görersiň o derre uklar. Yok. Hanım, ine sen yatmaly ýeriň, sen şu ýerde yatmaly. Fereste, o yekesreye. Mümkin diňe şu gün onu ýanymyzda ýatyrar he? Eridim, egerde biz oňa öýde hojaýynyň kimdigini görkezjek bolsak, onda biz oňa dözümliräk daraşmalydyr. Hanım, häziriň özünde bethet diýen men saňa, bethet. Hanım, sen meni eşitýärmiň? Tizirek ýeriňe geçdi ýat. Gaýdyp sesiň çykaýmasyn, düşünüklimi? Çaltyrak ýeriňe geç. Men aýdyşym ýal, sesiň hem çykaýmasyn.
Jean. Näme? Bu näme mollugy? Yer bolya. Häzir barýan. Bir zady ýadyndan çykarma. Diňe bir gece. Yer bolya hanım. Men turdum. Ey Hudaý. Ne mollu Jean, bu ne mollugy? Näme oňa bugün diňiş günlügini düşünürip bilmediňmi, ha? Yoksa da sen bir zady aňaňmy gymmatdym. Bize hanım gelenden soň gazetlerde bolguly söz başlar gitdikçe adalyp başlady. Hawa, men onsuz näme işitip biljegimiz gözüňe de getirip bilemok. Gulagas, oňa eýem 6 ay bolanlar. Onu hasap almagyň wagty boldy. Sen boynuňa bolar dip umyd edýän. Ey Hudaý, sana ne hili gowy gelşe, sen ne hili ulalypsyň. Seni görüp köpler geň alar. Dört adım öňe, ondan soň çepe, ine ondan soň men iň süýdi tagamlar goýan gelince yerim. Görnüşine hili gowy. Jok. Salam Jok. Bu sen mi Lesi? Hiç tat aňaň okmy? Seni ýuwdular mı? Ýoklar. Adırnaklaryňy ýeriňkedilermi? Bilmedin. Hani ýene bir synanç? Onna men boýnalýan. Lesli, sen täze boýnwagyň barmy? Sana yaraýarmy? Owo. Mygymmat bolsa gerek. Ha? Sen ony täkdir asla görkediň okmy? Ýok. Ýörüni haýal etmeýän gideli. Muň oňa näme hil garaşyň özüň bilýän.
Onun bir wagtlar atasy bilen batqada jinayatçylary kovalap, garny tok giden wagtlar düýüşlük ýerýändir. Doğrudan bu çynmy? Ha, bu bilýärmi? Ne wagtlar bolýar? Haçan olupdy? Häzir bir ähli hakykaty bilirliýäsi. Itler bilen beýlede haklar bolmaly diýel, ha. Dogrusyny aýtsak, Trasta öz iýiz gowlugyny itiripdir. Beýle diýerlerle. Hawa, ýöne muny hiç kim hiç wagt bilmedilýäs. Bu bardygyny biz bilýär. Bu ýagdaý onu öldüräýmese. O nire kaçtı? Yoksa da o nire kaçtı? O nire kaçtı? Hava ol epet bir zat, boyu 1,70 m. Yok. 1,80 m mam kadiyen. Egnini tutuğlun yiyen alı beter eşigen madi. Boyunu zıncırsız. Görsene bunu merhametli hanım siz misiniz? Senin boynunuzda boyunbağı mı var ekene? Hawa, hukuknamasam ma? Hawa. Gör nähil wagt geçe ha? Yap-yaňam ol jinniň köküşi bilen diýişlerini rastalaýady. Häzir bolsa teret eýýäm ulolup dur. Inni bolsa ol itleň iň ýokary tapawutlanýan nyşanyny da kınıpdyr. Dogry diýäň. Anam hem hormat nyşany. Hawa şeýle merhametli hanım, bir wagtky gödekçi et. Men atam, we ýoksa da men gödekçi diýädimmi? Şey diýdimmi ha? Hawa sen şona ha diýdiň doganjan. Ba! Oho, bu men mehribanım. Jin elipdir. Haýşe gel men başlan. Salam hanım. Ýörhany öýüge deli kim öň barmyşak? Berekella. Dediýeni menden oldunda. Otur hani otur. Yeri bu nämek he? Seni ýem ulalypsyň o. Bolýa berekella. Öňü bilen denanlar girmeli. Näme diýeni edidim? Hanım biziň öýümüze gelenden soň biziň durmuşymyz düýüp göter üýtgedi. Hawa mehribanım. Men oň ýerine başga hiç bir zady gözeňine ýetirip bilemok. Bey, bugün nähilligin mollay. Onda näme ertirlik barada pikir etmene de wagt gelip ýetdi diýen. Bey, diýsen üýtgüşik güjekler ekeni. Kuju. Onda näme ertirlik barada da pikir etmeli. Belki Berning dukanyna barardın ha? Ay yok, Fransum'a kavarayın. Yok, o naharlar diýsen duýdly bir şerýe. Aha, Tonin kavarayın. Eddilödi. Men onkuda bir hepde dag bolmadymy diýen. Hey, salam buç. Ertelige dinjekmi? Ha bolýa. Ben başlygym bu ýerde sen üçin ýörüýte süňkiňe goýdy. Ertirlik meýdan çaňçep bölüni uçup bar ya. Gaty gowy tutdyň. Oh boy. Ýetmanly itleri tutmaly.
Fikir verin. Ähli hasap alınmadık etler, hayal etmeyen, itsaklanan yere ekidilmelidir. Ay, çürek al kalksın. Ferdon opiyat ayıkmanna. Salam iyicecigim, sen bir de koşulmak dileýäňmi? Yeri, birin lakkıllap durmana vaktimiz yok. Men sizi bu yerden boşa daymaly. Kulak atın, nähildir bir bela beterlige var. Bütün şäheri bildiriş barını elime çıkıttırlar. Minnettar. Sen ören yeteri yigit. Bolly, tidirek kaçın bu yerden. Hey, o tayda kim var? Kaçın, köçeden sere sap bolun. Bu ne molluğu? Edenin ne mi? Gol ver beni. Görlüm onu. Bu yere diysen onu dekeni. Salam kıyırlar, salam. Nähil gowu çok şorbamy? Elbette gerek. Be, men söz verilecek. Şu yerdeki her bir kapırcığı gözgülük bolunyan bolsa gerek. Şu yerdeki her bir ağacın başına da sayıwan aylanan. Gaty geň zat, biziň dogonlarymyz bu yerde öz günlerini näp geçirýärler, ha? Lesi. Bağışla hanım Lesi, merhametli hanım. Ertiriniz hayırlı olsun Lesi. Şuun hakikattan amr etlice zat bolajak gün. Merhametli hanım. Neme, size bir zat bolaydım, ha? Lesi hanım bize ait kimdir bizim gownuna dögdi mi? Yok, beýle däl jok. Men näme bolsa bir zady näme dogry edenirim. Ba, sen mi? Mümkün. Sebäbi mehribanjyym bilen ýedim öýlerini alyp barşlar şeýle. Mehribanım jim bilen eridim diýdiňmi? Yuvaş. Bolya Lesi, aydy ver. Bol şiýalay. Ona şeýle men onu dün haçanajym öýe öwrülüp gelenini aňdym. Gerek gel hanım, gerek gel. Eridim. Sen ýagdaýlaryň owmy? Why shouldn't I be? Eridim, men seni gaýgy edýän. Sen şu ýagdaýynda diňe ýeközüň öýde galýan. Uzun günläwem şu it bilen gedelenje diýän. Şol it bilen? Hakykatdanam şol it bilen nidimi? Öňler o hiç wagt maňa beýle diýen okdy. Bu bolya Lesi, men bolar bolgusuz gürürüňler bilen kelläm doldurum gelenok. Olar adam ahry. Dogry merhametli hanım. Men atam gödekçitin aýdyşy ýaly. Wey ýagda men ýene gödekçit diýäydimmi? Diýäydimmi, ha? Howwasy ýene de şonnydygy doçan. Ýygy-ýygydan aýdýasyňyz ay. Ýöne häzir beýle de hanım. Biz mudama akşamlaryna oň bilen gedelenje diýdik. Ýöne dün. Yok hanım. Biz bugün gedelenje etmez. Holy is the spirit of this night. Yok hanım, häzir del. Hanım. Häziriň özünde taşla hanım. Men sana taşla diýen. Taşla diýen men sana. Umuman ağırmadılar. Yöne eridim öňler meni hiç wagt urmaýady. Lesi, ýöne, sen keypin bolma. Sebäp diýsen Men gowty özüm düşündireýin hanım. Adamlar umuman
Ay, näme diýsem gam, adamlar şeýle ýagdaýda bolýarlar. Ýagny men taňa näme düşünürsem gam, guşçagal, balarjyklary, umuman ay wah näme düşünürsem gam, wah ol şeýle düşünýärmi? Bu wah beýle-de ol düşünýärmi? Eýle-de ol. Oň diýjek bolýan wagtylysy, ýagny olaň sen gozoýlaň basym çagasy bolar. Çagasy? Oň diýjek bolýan olaň bakym bäbecikler bolar diýjek bolýar da. Bebek bolanna näme bolýar? Ay, olar adamlar ören meňeş bolýarlar. Ay, ýöne boýlar bolyn, kiçi bolýarlar. Olar dörd aýagyna ýörýärler. Eger men ýalňyşmaýan bolsam, olar ýygy-ýygydan gıýklyga medýäler mükadiýen. Ören dogry, olar ören gymmatly. Sebäbi hiç wagt bize olar bilen oynamaga ruhsat etmeýär. Olar ören gowja naşyja. Onsoňam ören ýakymly. Hawa, olar ören mulaýym, ýakymly. Ýöne olardan ýa her hili kynçylyklar, ýakymsyzlyklar ýüze çykýar. Olar sen guyrugyňdan, gulagyňdan çekip başlaýarlar. Umuman şolar ýalar. Hanaňyrak düş. Hawa, bir topur alada başyny niye? Hey, bar git ustadan. Sen menne hak goýan. Umuman men size aýtsam, men tejribem gaty uly. Bäbek şu ýerde peýda bolanmadyna, bir qaşanyp başlarsam welin olar gıýgyryp başlarlar. Bu it ýok edin, muň bir ötken. Ana şeý diýerler. Başga biriniň itine üýrüp başlarsyňam welin, bu it bärden ýok edin. Ana şeý diýen morlar. Soň bolsa, sen özüň bir otaga salarlar da daşyňdanam gulplarlar. Senem şonu öz ýence, şiirelje sigaretini ýadyňa salarsyň. Emma o zatdan welin nam nişan öňde bolmaz. Soňra bolsa gapdalyňda ot ýanyp duran ojak bolsa, bolgysyz it ýatagyna urler. Ey Hudaý! Hoňa gulak asma Lesi. Adamlar olar ýar rekimsiz bolup bilmediler. Elbette hanım Lesi, itleriň adamlaryň en gowy dostlugyny hemme kişi bilýär ahyry. Bey, bu ýigitler ýeri bolýarlar bir etseňizler. Näme bolgysyz zat bilen kelläňiz agyrtýaňyz, he? Hey, bir de sen bolgysyz maslahatyň senden aş akylyp kyryn gerek ýok. Bar git ustadan ýok bol. Men adım Jok. Yaxşı bolýa jok. Men gidýän. Balli ýok bar ustadan ura. Bolýa gidýän. Ýöne bir zat ýadyňyzdan çykyrmaň. Elbette adamlar rehimli, olar pek ürökülürlerim. Ýöne bäbek öýde peýda bolanmadyna, olar düýüp götür ütgeýänmirler. Bolýa, göreli, oň umuman dogulmaly wagty yer bolýa, inha şulaýyň içinde bolmaly. Eridim. Yoksa da biz oğlun ya da kıydı olacaktığını öňünden kesitläp bilersmi, he? Bilmezmi kerek diýip korkýan eridim. Öňünden hiç kimem bilip bilmeýän bolaýmasa, bize diňe umyt etmek galaý ýa. Eridim. Sen garpy diýetin gelýändigini özüň murundan ýanmy? Hawa, garpy diýesim gelýär. Onsoňam köprek süýji getir. Süýji? Bolýa eridim. Aradan 2 ay geçti. Ah sen ne hili oğudun, mehribanım sen şeyle bir eýjejik, ören bedemen görýän. Vay, hawala hiç başlar ýaly oğudan awulan nelsin? Ören ajyp. Ören tolgunurjy. Bütün ömrümi sen şular ýalak oğudanlygy görmendim. Jim, sen görnüşüň bet gelşik. Muman bet gelşik. Hiç wagt seni bular ýaly görmänim. Sen tolgunma, hakalar ölmeýärler. Bu hut şeýle. 2 ay geçenden soň. Hawa taradayda, bu oglanjyk, Siz eşdiýäňizmi? Näme?
gözünün renkine eğildi. Ha, ey Hudaý, men onu görmek undayıptırın. Biraz sabır edin. Ey Hudaý, oğlançık, Lukman, bu oğlançık ahiri, oğlançık. Hova men bilýän. Oğlançık, men oğlum boldy. Ey Hudaý, men oğlum boldy. Ey Hudaý, oğlançık. Alo, Jim. Sen meni eşitýärmi? Merkez diýen. Vay, biziň aramyz kesiläýdi öýken. Alo, sen meni eşitýärmi, Jim? Bebek diýmek näme-ki? Mine hiç düşünebilýän nälerin. Mümkün ol ören ajyk bir zatdyr, he? Mümkün ol ören giňenaý bir zatdyr. Sebebi diýsen, hemmeler ýylgyrşyp ýörler. Sebäp tügürekdekilerin hemmesi ýylgyrýarlar. Olar diýsek şadýan. Meňem öýleriniň ýanynadymy hiç kim gören ogam. Sen bebek näme-ki, he? Bebek näme bolýaka? Men muny şu gün bileýmeli. Onsoňa mehriban Jim bilen aýaly näme üçin özlerini şeýlap barýarlarka, he? La la loo, la la loo, oh my little star sweeper, I'll sweep the stardust for you. La la loo, little soft fluffy sleeper, here comes a pink cloud for you. La la loo, little wandering angel, fold up your wings, close your eyes. La la loo, and may love be your keeper. La la loo, la la loo, la la loo. Ene şeýle ýatçagajyk, goja düşgör, balajyk. Ondan näme? Xitaýa baryp ýetmek üçin gerekli zatlarymyzyň hemmesi taýyn. Eridim. Gymmatlym, biziň wagtymyz ören az. Düşünýärmi, biziň wagtymyz çäkli. Jim, men asla oňandan aýrylyp bilemok. O şeýle bir gitjik, şeýle bir eýjejik, şeýle bir gowça. Hemme zat gow bolar. Eger ol oýanaýsa sen bärden asla ha gidip bilmersiň. Jim, men gidesim gelen o. Hany bir seni eridim. Wey, ýoksa da hanyma näme boldy? Ol biz onu taşlaýanlar söýdýä. Rahatlan gyzjagada, rahatlan. Bir ýene bir näçe günden gaýdyp geler. Asara daýdamyz bolsa siziň ýanyňyzda bolar. Hawa o sana kömek eder. Bu şo bolsa gerek. Hany baryan. Sara daýda, men baryan. Wagtyny garaşdyranym üçin meni bagyşlaň, men edizlem. Hany men size kömek edeýin. Yok. Hemmesini özüm ederim. Sizeýem giýjägän bolsaňyz gerek. Otludan giýjäg araýmaňyz mümkin ha. Bolýa sag boluň onda. Hoş garyn, ýene duşýançak.
Şeyle, hani men yegencigim bir göreyin. Vay, görsen ne hili iyicecik. Sen bu yerden emişleyen, bar yok bolleyen, yok bol şu yerden. Aa, Saradaydan inniden veylak seni korkuzmaz. Hiç vakit iyicecigim. We are Siamese, if you please. We are Siamese, if you don't please. Now we're looking over our new domicile. If we like, we stay for maybe quite a while. Aynı hafta saklanyan rahatlan neyemediğini bilen mi? Ho, bilen. Mümkün biz onu tutursa, eğer de biz usulluk bilen on yanına varsak, sana on kellesi yeter, mümkün bana da kuyrucuğu yeter, he? Min işleyen adamı, senem işleyen mi? Ho, o bebecik. Bebeğin yatyan yerini mudama süydüm molyanlar. Eğer de bir çağcın aladığını etsek, onu bize köp süt verirler. Bu yerde ne emeler bolya? Ey Huday, men mehribanlam, men iyiceciklim size ne bolly? Vah, birihim necik. Ol sizin üstüne topurlumu men perişteciklim. Salam hanım, men sizin hizmetinizde. Bana tomşukluk gerek. Özüm ören bir tomşukluk. Bolya hanım, bizim intihada harydın almanızı maslahat berýän. Tumşukluk, sanjırı bilen. Ine şeydik gediriyalar. Yok, böyle değil. Ondan şeyle. O kucucuk, bitme. Kaçma, yok, dur. Yok, dur, verik, tere zap, bol. Gucucuk diyen, dolan edin dolan diyen. Eştiyen mi? Men sana dolan diyen.
Mehribanım, sen nire buyurlar nire? Sen buyurun erip düştün. Men moltada seni yem... Näme? Wah, pahircik. Biz bu tumşukluk hükmanı ayraymalı. Men fikirime göre, men bir yerin bilýän öýdýän. Ýürhany men ilime düş. Ine de biz geldik. Hayvanat bagy? Elbette. Yok. Berik ilim bilen. Näme ol edidim? Biz o yerik barmalle. Näme üçin? Bu yerde näme ýazylarny görüň okmy? Itlere girmek kadagan. Bu ýargy bir tamsyklar üçin ýalan ahry. Samsyklar üçin? Biraz garaşmaly. Aha, ine. İne de geldi. Girlen hali girlen. Hey sen! Bağışlan terkerde sen bana bir dat diýäýdigilmi? Elbette. Ben näme okap bilen okmy? Men bir näçe dilde okumagy başarýan bir terkerde. Ha, diýmek düşüje ekeniň. Ýere onsoň bu näme? Bu menki däl terkerde. Senki däl, ha? Elbette menki däl terkerde. Men şunu aýdýan, bu menki däl, hakykatdan menki däl. Ba, diýmek sen pikiriňçe itin bu oýlar ýalan, ha? Bilýän däldirin. Ha, beni ağlamak sorluňmy? Kulak atın, muňa kulak atsaňyzlar, bu ýerde men günäm ýok. Siz tutsak etmeli bolar. Siz muň üçin jogap bermeli bolsaňyz. Näme sen maňa pyçak bilen haýwat atjam? Näme men ýogmy enjek bolýam, ha? Tutsak etmäge garşylyk görkezýärmi? Ýörhany edidim. Inni haýwanat bagy tutuşlugyny birinki bolaýdy diýeni. Näme diýse-de, biz isleýän kapatamyzyň ýanyna erkin baryp bileriz. Başga kapatadan soňky kapata çelli maýmynlar. Yok. Olar bilen gurrun edeniň peýdasy ýok. Olar hiç taýda düşünen oklar, düşünýärmi? Näme diýse-de, olar adamlary ýadyma salýarlar. Krokodillar, men kelläme gaty pikiri geldi. Hani aýtsana, sen şuň tumşugyny näkin aýryp bilmedmiň, ha? Elbette. Ey, dur hany, dur. Beýbe. Ay hovada. Kimdir bir ağlamakçı bolýan bolsa, onda şu bolmaly. Teretap bol hany. Haýpy haramda da beýip bildik, ha? Terede oňa. Samyr, bir de geregem şu da. Biziň meselemiz şu çözüp bilse gerek. Şeýle. Hani göreli? Oýurlugy alta ýok, ýede diň. Bagşlamagyň haýyş edýän dostjan, men diýjek bolarym näme diýseňizler? Men ören iş oglum. Bir wagt gelipdiň. Men häzir şu oýun agaç bölüşdirmeli. Bu bar ýok bir sekundlyk işin ahry. Sekund diýäňmi? Men bir sekundy men ýitiresip gelen oglum. Sebäbi diýseň, şu ýabyň 70 santimetr ýakmaly. Köp suw ýitirýän. Şoň üçin hani bir gapdaly aýryl. Men sana, sen maňa işlemäge bir admy ber. Onsoň men bagaçyny etkin arelterkem. Doğru aýdýan, Tamyr. Hut sana geregem şu da. Näme diýsene, Tamyr, men sana bir zat düşündireýin. Bu agaç taşaýjy. Men sana aýdýan agry, bu agaç taşaýjy. Düşünýärmi? Men sana diýän bu agaç taşaýjy. Ey men kerdäl oglum. Şoň üçin hem gyrman gerek ýok. Agaç taşaýjy diýdiňmi? Hawa, men sana hut şey diýdim. Sen bagtyň geldi, sebäbi men bu körpeçe ýaňja gabat geldim. Tötänden duş geldim. Düşünýärmi? Bu jagadyň ýörüýte agaç taşaýjysy bar ekeni. Onu şaha ýyldyrameli. Ana bar bolanım şol, bu sen iň gow dostum bolup çyksa gerek. Çynňmy? Elbette. Bu iň gow harydahy. Üstesine de oňa tarp etýän güýjüň 66 götürüm awalya. Düşünýärmi? 66 götürüm awalya? Dogrudanam, görlem muny. Hanol näme ilişki? Ay bu bir ýörekey zatla. Esasat şunu şaha ýyldirmeli, aşak çek vermeli. Onsoň bar zat gulaly uluk bolýar. Çynňmy? Men onu geyip görsem garşy bolmadymyň? Heýde oňa garşy bolup bolmy. Baş üstüne dostum. Hani diýeňiz göreli. Bu ady näde baýmyň oglum? Sen bu babatda gurrun açanyň gow bolaýdy. Muny aýrmak üçin bolsa, şunu diýişleň bilen kertip başlamaly. Hawa,
Indi bolsa güýjüňde barny etde diýişle. Ine gördüňmi? Diýişle. Berekella. Ayrılı. Öldüğü yönü Onu näme dostum? Biz gittik. Durun. Böyle çiğit gittim oğlum. Biz öňürdi bakadın gürleşmeli bakadın. Yok. Men bunu size mugut berýän. O sizinki mugutuny düşündiňizmi? Şeyle bir canın ne? Bizde mugut nasıl olur? Ay, böyle da hep sağ olun oğlum. Ben böyle olur pikir etmeyen. Görüyor musun? Asıl kovu işleyen ekene. Haçanna o necis ayal tumşukluğu bana giydiren ne? Başka da aytmak gerekker. Hemmesini aýtdyň. Daýdan, pişikler, tumşukluk, bulan hemme sen maşgaladan çetleştirmek üçin edilýän zatlar. Näme maşgalan ýokmy? Hudaýyň beren her gününe meni olary çalışmayan. Ýöne etafy zat men hiç kim bilen baglyl düşünýänmi? Yok düşünemok. Näme diýsene, hemmesi ýöneköy zatlar. Näme diýsene, eýýän bide naharatyn meni wagtym bolaýdy diýen. Ýörhany ýylyma düş, men taňa görkedeýin. Ynhamy tal üçin şu işler alyp göreliň. Şadady bu men her şu ýerde öýde. Hawa şu ýerde öýde boli. Ejimiz Schulz bolsa, Wiener Schnitzeln taýinlaya, ören süýji tagamly taýinlaya. Ulan ketelerim duýmaýan. O'Brien'lar var adaysam bolsa Michael atly oglanjyklar var. Bu bolsa men. Hawa, sebäbi şu akşam olar sygyr etinden taýinlanan irlandlaryň bişirşýär edip bişirip taýinlaýarlar. Görýäňmi, gymmatlyjam, haçanla saňa hiç kim diýen bermese, sen islen datyň etip bilýän. Ejejigim, bu bolsa Tonyň dukany. Hawa elbetde biz bärik gelmelik. Ynha şu ýerden girmeli. Hany gelsene bärik, gel bärik. Men bärde geçilgen bar ahiri. Sen men ýerimden galma. Näme diýsene? Sen maňa bärde garaş, hökman garaşgyn. Gidäými? Just 1 minute, I'm coming out. Brav favorit. Baryan. Bu ne mollugy? Kimdir bir men oynajak bolýarmy? O salam buç, sen nire ýitirim mollum. Jo ýaşuly, görsene kim gelipdir. Görlemini buç. Ey, bolýala. Ey Jo, buç meni imäka oňa suňup getirip ber. Bolýa Tony, bolýa, häzir suňup getirä ýerini garaş hani. Jo, bu näme bolluk ha Jo? Teret buçun täze jorasy bar. Wah, itogly hani. Tapdyň bu ýerde hyzmatkäriňi. O ne hili gojo. Öňkü sallyk Tonyň maslahatyny alla ödüňe maşgal edin. Öňkü diýäňmi? Hawa, öňkü. Bileňmi näme? Sallyk Tony ol kämber ingliz dilini gowy bilen okda. Şoň üçin oň birazjyk sözler tersçeýä. Öňü bilen stol getireliň ha. Ine de Tony. Füng. Sana näme boldy Jo? Men sen gözüňi persal ederim. Bugün buç bizde mehmançylykda öýde biziň gatry dostumuz var. Bolýa Tony, sen aýdanyň mor? Hamy aýdym dostlar, size näme getirmeli? Akşamlyk toplumunymy, ýörük akşamlykmy? Aha, düşünükli. Buç üstüne ýokumly zatlar oýlan, tefterli aşdan ikisini ýedimeli diýe. Tony, sen aýdýanyň näme? Itler gurrany o ahry. Ol men bilen ýepdeşýär. Yer bolýa da sen diýeniň bolsun, sen başlyk ahry. Bolýa, sen dogry aýdýan. Onu näme? Baş üstüne şäherde beşirilýän iň gowy tagam. It's a beautiful night, and we call it a Melanote. Look at the skies
skies. They have stars in their eyes on this lovely island of earth. Side by side with your loved one, you'll find an enchantment here. The night will weave its magic spell when the one you love is near. For this is the night when the heavens are right on this lovely bed on This is the night, it's a beautiful night, and we call it Belanotte. Look at the skies, they have stars in their eyes on this lovely Belanotte. Side by side with your loved one, you'll find enchantment here. The night will weave its magic spell when the one you love is near. For this is the night when the heavens are right on this lovely bell. Baby. Yeri näme boldy edidim, ha? İyem daň atypdyr. Dogry aýdýaň. Eýem taň atypdyr. Men bir wagt öýde bolmalym. Näme üçin edidim? Sen öz gerekli hojaýynyňa şunça wagtlap bagly boldun ahry. Betet seni, betet. Gödüň giňrek aç ahry, edidim giňrek aç. Gözüň giňrek açmalymy? It durmuşy bütünlei başgaça ahry. Ýöre men saňa käbir zatlary görkereýin. Aşak teretde näme görýäniň aýtmaňa? Men oğudan öýler görýän, howluly, hayatly. Gaty dogry aýdýaň. Durmuş şoňa da bagyldyr. Ýene bir gerek teretxany men edidim. Görýän ýerde uly, ören ul dünýä bar. Hiç şeýli howlu ýok. O iki tane itin şadyan baştan geçirmelerini bolaýjak ýer ahry. Şu uzakda görünýän baýrlaň aňyrsyna geňin aýda atlarym ören köp. Bulan hemmeti birinki bor, edidim. Birinki bolur, hemmeti birinki bolur. Özüňe çekici gürrüňler. Ýöneti näme? Ýönesi bäbeje kim terederke, he? Yer bolýa, sen diýeniň bolsun. Ýür onda gideli. Men seni öňüňde çelli ugradaýyn. It's a beautiful night, and they call it Uy, ýoksa da gurrun başga ýere sowmakan bir zat soraýynla. Sen haçanym bolsa bir wagt towuklar bilen oýnapmydyň, he? Ýok. Sen köp zat ýitiripdiň. Biz beýle zat etmeli. Men bilýän. Şoň üçin bu zatlar ören hedillikde. Yer bolýaly edidim. Muny sen hiç haçan ýadyňdan çykarmajykdygyňa men saňa söz berýän. Bu hedillik bor. Ýöne biz olara hiç zat etmerse şeýler. Ýok, ýok. Olara biz hiç zat etmeriz. Ýöne biz olar bilen bir azık oýnaýar.
Just look at those. Sen bu yalta semiz çiğişik tavuklara bir teretsene. Olar bir vaqt turmalılar ahiri. Hani bolun çıkın uğran gidin yok bolun. Bey hidillikdigini şeli dämi? Bol senim kovura. Bol hani. O yerden hem bol ya. Yer olsam bu nemi? Bu duyduruş. Biz bu yerden kaçmalı. Bu deyden kedil bolly şeyle gerek. Hava şeyle. Kaçtık. Keptercigim hani kaçalı irim bilen. Bilýän mi näme? Her bir it näme-de bolsa bir zatdy guşyatla diýä. Men kepterjigim sen nirede? Kepterjigim nirede sen? Nire aýtyrim boldun? Kepterjigim. Sen nire ýok boldun kepterjigim. Hey taksa! O yerde benim işlemin necik ha? Yeni bir näçe ben gaýdym. Ondan bir çık ya. Gatgo oglanlar onu dowam edýär. 1 2 ha? Onu 4-nji kapata atal. Bil oň boyunmağın ne kurulsat belgisine marlak koyver hani? Bol ya. Yeri bol ya. Hani şu yeri yer körpeje? Aha, şeyle. Oglanlar buna bir terettegiler. Ören ütküşük. Evin yüseylgäkinden gelen molaymaka. Görlemli, o bir yerde ne işle? Ne bilsin taşladılar mı ha? Boyunmağına bir teredin. Yağdacıklarının içine ne betensin diler mi? Ören ütküşük görünüyor. Bolya, hani köşeşin oglanlar. Ayrılın on yanından. Sen etýäniň näme? Ay, biz yöne bir talim oynada yelliydik. Başka hiç zat değil. Siz näme görüňizokmy? O şeýle de gorkup sanırap dura. Olara üns verme. On garadygyny. Näme diýsene edidim. Olur sen göwnüňe degim ekläni oklar. Umman öňde bir akyllaryň aýşýaly. Seni özüňden ejid kemtilden tapdan, seni özüň şeýle bir bagty duýýan. Olaram şu illetjek bollar. Düşünýäňmi? Sen düşünendiňle. Biziň barýasymyz akyllar. Näme diýsene men eýjejigim. Sende ruhsatnama bar. Diýmek sende hemme zat yer ber bolmaly. Men maslahatym öküdüňiňni Kızılbaý dep bulamak näme gerek? Anem üçin bu yerde näme bolmayan zat var? Bu yerde hiç il bolmayan zat ýok. Näme diýseňler men size aýdaýyn. Käbirler üçin bu zatlary gowy. Olar muny ardy edýärler. A başga birler bolsa muňa lagyna tokaýarlar. Bu azatlyga çykmak üçin sen pasportyň düşünýäňmi? Bu bolmasa Ey oglanlar ýuwaşak bolsaňyz da aňyrdan bire gelýär. Seredin o pakyrjyk alyp barýarlar. Olony nire galyp barýar? Näme diýseňler bu gapydan diňe çykýarlar. Hiç kim bolyn gaýdyp ýerine girenok. Diýmek, siziň diýjek bolýan dadyňyz Ay ne be kıyskaç kömür yönü şartlı olmak mümkün. Bey bu ilkmandan gürleşin nitene. İlkmanna diýeňizmi? Vay şöyle yazım var. O hiç wagt ere düşenok düşünýäňizmi? bu kasaplaryň birim on goloýuna baryp bilenok. Hawa ýykmannalarmy dama her hil ýagdaýda da başalyp çykýarlar da. Ananyp bilerin. Bir zadiýatdan çykarmaň dostlar. Men size maslahat berýän her bir ýykmannaň ahilesiň kiýal dabany bardyr. Ahilesiň dabany o diýdiň näme bolýar? Ahilesiň dabany diýdigim näme diýsene Pedro? O diýdigim her bir janawyryň öz gowşak damary bar diýdigim de. Wey, hawada dinancyklar. Hoç şeyle, ol hiç vaat dinalere seyretmeye. Onluluğu vardı. Trixie, Evie, sonra hem... Yeni de men ayallygynym Rahita, Chiquita, Juanita, Chua, men pikirimçe ne muňa etdiýerler. Şu barada gurrun mersene Pet. O diýseň üýtgeşi gitdi. Tet bir vaatlar on bilen dosttu. But they love him, breaks a new heart every day. He's a tramp, they adore him, and Ýykmandan her gün biriniň yüregin agunurýandygyna garamazdan on söýýärler. Oňa gowan ýalar, bu son ýalar.
o yalancı, o yarancın, o iqmanna. Yöne min on söyyen, başka edip bilyen çarem yok. He gives you plenty of trouble. I guess he's just a no-count pup. But I wish that he were double. He's a tramp. He's a rover. And there's nothing more to say. If he's a tramp, he's a good one. And I wish that I could travel his way. Wish that I could travel his way. Wish that I could travel his way. Yöne omunu hiç vaqtam çyn bilen kabul etmänni. Şununmy? Yöne o haçanny bolsa bir wagt şeýle bir gıyda duşar, şeýle bir kiçijik, şeýle bir utanjaň gıyda, omu dama onu gorap gider. O hakykatdan çyny bilen onu söýer. O da elbette evenu seýilgäkini arzu edýär. Hemme zat bolup bilir. O yürüğü bilen söyür, yöne bu haçan olur. Pahyrzyk şerefaplygyny ýitirer. Dogry aýdýaň, hüşgärligini ýitirer. Eger eýle bolsa on derrew tutarlar. Hawa. Wah ol tora düşer. Bu iqmandan soňu bolar. O diýäniňi 4-nji kapatyda kiçijik üýtgeş güjejek bolsa gerek. Hany körpeje bärik gel, sen ýydyňdan geldiler. Sen äkitmeli. Gyýjagy, sen bu ýerde işiň ýok. Bärs saňa yaramaz. Mert bol dostum. Umuman men hiç wagt öýlenmek barada pikir etmändirne. Hay, menem şeýle, o näme diýse de oňa aramazdan biz ingow dostlar bolardy. Oňa näme bolanyny barda hiç kime zat diýme. Sen oňgowny degesiň gelen o, ha? Sen oňgowny degesiň gelen. Owa, dogry aýdýaň. Läfe. Hanım Läfi, biz geldik. Haýyş edýän gerek ýok. Men hiç kim göresim gelenok. Läfe, befet, sen öň beýle däldiň. Elbette hanım Läfi. Men gabat gelenlerimin arasynda siz iňowy Sen bolmahaw. Ala hamsyk diýerim. Näme diýdir Läfe? Sana kömek etmek üçin sana bir maslahat bermekçi. Kömek etmek üçin o näme diýdiň olýa, he? Ay görüşýäli Läfe, biz şeýle bir ýaşam däl. Nämişin? Bir wagtlar ýaş bolupdy ahry. Atylga biziň tüz diýen wagt tamam. Hawa, bu şeýle bir ikimiz hem gelişiklik o öýde ýaşaýar. Öran dogry, biz uluk heves bilen umuman sizi öýümizde çağırırdyk da. Onu näme işe ýerişi bereli? Eger siz razy bolsaňyz. Näme diýseňiz, ol eger siz razy bolsaňyz, bizim ol Siz ören mehirli oglanlar, oň üçin size köp sag bolaýan. Ýöne Keptercik, men geldim. Salam oglanlar. Keptercik, aýtana, şäheriň merkezinde bir tärelik barmy? Ha? Men taňa käbir zatlary getirdim ine ilk gör. Görýän welin men çağrylmak germegele aýpdyr nöýdýän. Eger o sen göwnüňe dögen bolsa, onda maňa aýda. Men uluk heves bilen şu bir haýar gowardym. on gerek ýok, minnetdar. Yer bolýarly hanym. Eger oňýaly bolsa biz gaýta ýaly. Ah, sen haram zada. Betetsene kepterjik. Men bu ýerde günäm ýok ahry. Men sen näme diýsene, sen men ýerden ylgak gelýänsiň öýtdüm. Garaşynım, seni alyp gidendiklerim bolsa eşitip şeýle bir gaharlanyp. Hatta şo nejis ýeri men ýadyma da salma. Maňa o ýerde gatty erwet boldy, şeýle bir howply boldy. Betetsene. Bular ýaly
odanca çağacağın kim göğüne deyip biler, he? Oğudanca düşnükli. Şoň üçinem Triskin kimdigini ýatlaýan. Treski? Lulu näme, Ifi näme, Rahita, Chiquita ýa-da kimdir oň ady? Rahita, Chiquita, ha, olur mu, ha? Ol yönü, ol, näme diýsene, ol... Gelgowsa şonu ýatlamaly. Dogry aýdýan, ýatlamaly. Howa, meni goramam gerek ýok. Hatda sen bütünlüý başga bolaýarlygyňda da, hatda sen süýenliňde de, hatda sen alky däýerlerinde de, egerde sen tora düşäýeňde de hoş hal. Häziriň özünni bet etdiýen. Eşitdiýäňmi, bet etdiýen sen ol. Ketdiýen sesini. Näme boldy, kepderjik? Alaka, Näme? ýokarda çağan ýatak jaýynda. Men o ýere nädip barmaly? Baskanjam üstündäki men kiçije gapymdan ýerip bilerdim. Ey Hudaýjany. Neressecik, neresse sağacık, iýçejik ağlama. Hudaýa şükür saňa bolan zat ýok. Wagşy nejitler, ýok bolun şu ýerden diýen. Ýok bolun diýen men size. Sizi geriňizi bilýäňizmi nerede? Gassaphanada. Hani bärik düş bärik. Hani ýör diýen, ýör. Men olara jaňa deýin, ýör diýen men saňa. Alo. Ýaşyt, o ýerde sen ýekemi dem, oň bilen men işim ýok. Siziň hayal etmän bärik gelmeňizi men talap etdiň. Eridim, teretsene. Egerde men matlagymy almak isleseňiz,
Häziriň özünde oň bellisin edin diýen men size. Rahatlanın hanım. Biz onu köpden näçip çok bolýar. Bir araz eder. Bu näme bollugy? Bu ýerde nämeler bolýar? Bir iqmanna bir it tuttuk cenab. Ol bäbiň üstüne topully. Bäbiň üstüne diýäňizmi? Ey Hudaý, Saradayda bu ýerde nämeler bolýar? Saradayda näme boldy? Men onu görün wadyma galamadım. Näme diýsene, ondan beýle zadyň çykçygyna dogrusu mene garaşmadymam. Men wagtyny ýetişäkdirinne. Näme diýseňiz lan Saradayda? Bu ýerde nähille bolsa bir ýalňyşlyga bar. Tere tap bolun diýen häzir bolun. Itgaşdy tutun onu. Nämedir bir zatlar ol bize görkezega bolýar. Näme boldy gyzjaga? Näme boldy? Taňa näme boldy? Sen näme diýjek bolýan? Mehribanym, Saradayda, hani bärik gelseňiz lan. Ne bolajym? Ey Hudaý, alaka. Alaka diýýärdilermi, biz onu ilki duýmallyk ahyry. Men oňa ýeterlik baha bermändirin. Yer bolýa gideli, biz arabany hökmam saklamaly. Han dursun entek. Olaryň nirä gidenligini biz bilemiz oga. Deleli ýok, biz olary ýetinden taparys. Soňra Biz olary saklarys. Yeri, näme boldy? Ýetin alyp şoňy gurup bilen bir gitmelle. Kulagas dostum. Sen ýetäş okuýuň ýetirenliňi ikimizden bilýärdi. Ba, şeýlemedi. Yok bolun, jit yok bolun şu yerden. Ey siz ýoldan aýrylyň, ýoldan. Günüňizi çekin. Bu yerden yok bolun, günüňizi çekin. Tere tap bol, tere tap. Talam kepderjik, talam. Ondan näme? Hemmäňiz guşa teredýär. Hemmämiz guşa teredýär. Pikir beriň, häzir şu ýerden guşaga uçup gider. Häziriň özüne ýeriňize oturuň. Ey Hudaý, men peçi köpräkge haýdymagyan. Gymmatlyym teretsene. Gör bir de kim gelýär mihmançylyga. Mihman, o nähil mihman? Jokmy? Onsaňam 3 ýaşlym gelýär. Tere tap bol dostum, tere tap bol. Bu yer typançak. Hawa dograýan. Bolýa, häzir bir göýbeler solary. Yok, diňe sen näle ýaşyň? Bir ýer saňa ýatmaga wagt boldy. Täriňiz gutly bolsun. Girin oglanlar, girin hani.
Men onu häzir size ýerýäli bir daçyk taýin etdim. Edidim, Sarazydan getiren biskvitler nerede? Laharhanadadyr, edidim. Hawa olan gözler ödül ejelerinin gözlerine çalım edip dur. Gatı meňde şakani. Dil negi sen gözlüňde. Hawa, ýöne içinde kakasyny meňleýärlerim bar. Görýän weli senem ahir boyun bagly bolaýdyň diýen, ha? Hawa, ruhsatnamasy bilen Gatı tağraydan halifa täze boyunmaq, men giren madma on itin aldım, men täze boyunmağa salamam dedim. Aha, gurrun näme, men it alşym marada barýam halýan, şeýle dämi, o biziň maşgalamynyň däwe ahyrin. Ve ýogsa da aýtsaňyzlar men näme gurrunda galdym, ha? Men hoşum birazajyk ol soňky döwürde oň bilen ýaşamak mümkin-de. Umuman men garry ynamdar takça tamyň aýdyşýaly, we ýogsa da näme men takçy diýäldimmi, ha? Aýtsaňyzlar. Yok, demediňiz Trasty daýy. Ve men diýmedimmi? Şeýle onu men garra tamyň aýdan zatlary, men garra tam aýdypdyr, o aýdypdyr. Görlem muny, al kakmış, o men ýam hoşumdan çykaýypdyr. Men oň näme diýip näme aýdandan bilemok. Umuman näme diýteňiz bilen körpejeler, ýaşyň ulullugy çada ýat keşliňem pete düşýä, onsoň hemme zat ýadyňdan çykýa.